Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosuna ma'lum bolşyna görä Türkmenistanda ýurdun daşyna çykmak isleýän raýatlaryň ýaşyny degişli çäklendirme 40 ýaşa çenli artdyrylypdyr. 25-nji ýylda daşowdlular ýurdun daşyna çykmak boýunça ozalky ýaş çäklendirmesiniň 30 ýaşdan 40 ýaşa çenli artdyrylanlygyny bilip galdylar diýip Azatlyň regiondaky habarçy taýdýar. Daşowuz vilayatynyň migrasiýa gullugyna ýüz tutan Saparmat Türkmen başı ýylanly we Gorowly etraplaryň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä, olar tiýahatçylyk wizasyny almak üçin zerur resmi namany sorap baranlarynda resmiler onu bermekden ýüz öwrüpdir we ýokurdan edilen görkezmäge görä 40 ýaşa ýetmedikleri üçin ýaş çäklendirmesiniň bardygyny aýdypdyr. Migrasiýa gullugynyň işärleri ýokurdan görkezme edilendigini we indi 40 ýaşyny doldurmadyk hiç kime ýurtdan çykmagy ruhsat berilmeýänligini aýtdylar. Gadagynçylygyň sebäpleri barada berilen sowala olar vilayatda işler ýaly hiç kimin galmandygyny aýtdylar. Siziň ähliňiz gitseňiz kim işlejek diýdiler diýip Azatlyga Saparmat Türkmen başı adyndaky ýetrawyň özüne Şadur diýip tanadan 36 ýaşly ýaşaýjysy gurrun berdi. Azatlyk Radiosu raýatlaryň ýurdun daşyna çykmak üçin ýaşyna degişli habar berilýän bu nowatdaky çäklendirmeleri Türkmenistanyň migrasiýa gullugynda tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Aprel aýynyň ortalarynda Azatlyk Radiosynyň habarçylary Türkmen häkimetläriniň ýaşy 30-a ýetmedik türkmenistanlylary halkara reýslerine goý bermezlik planlary barada habar beripdi. Ondan öň ýurdun daşyna barýan dinanlaryň halkara reýslerinden düşürilýänligi barada maglumatlar gowuşupdy. Bellemeli ýeri Türkmenistanyň daşyna çykmak isleýän raýatlaryň ýaşyna, jynsyna we habar berilýän beýleki ýagdaýlaryna degişli gadagynçylykları ýurt resmileri agzamaýarlar. Bu barada milli media serişdeleri hem habar bermeýär. Munyň bilen bir wagtda Azatlyk Radiosuna Türkmenistanlylaryň daşary ýurda gitmekde ýüzbeýdi bolan kynçylyklary barada maglumatlar gelip gowşýar. Türkmenistandan göçüp gidip barýan ýakynlarym ýurtdan çykyp bilen oklar, gartaşan adamlar çağılary we akdyklary bilen ýakynda Türkmen gazak serkedini awtologly kesip geçjek boldular. Olar serkediň açylmagyna garaşyp bir gece gündizini yssyda iýmetsiz we susuz geçirdiler diýip Azatlygyň dinleýijileriniň biri gurrun berdi we olaryň indi Özbekistanyň transit wizasyny edinip Özbekistana gitmäge synanýanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň daşyna gidýän raýatlaryň resmi sany el ýeterli däl, emma ýerli synçylaryň sözlerine görä ýurtdaky ykdysady krizisyň ýersizlik, gymmatçylyk we azy önümleriniň gytçylygy ýaly netijeleri zerarly. Migrasiýa ilkinji nowatda zähmet migrasiýasy köpçülikliň häsiýete eýe boldy. Migrasiýa sebäpli regionda emele gelen adam ýetmezçiligi owa hojalygynda däl de döwlet howpsuzlygynda duýulýan bolmaly. Soňky döwürde Türkiýe gidýän enatalar öz çağalaryny ýurtda kime galdyrajagyny bilmän öz ýanlary bilen köpçülikliň ekidip başladylar diýip Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdaşlarynyň biri bellidi. Onuň sözlerine görä türkmen häkimetleri raýatlaryň köpçülikliň migrasiýasynyň öňüni almak üçin soňky 2 ýylyň dowamında ýokary klas okuwçylarynyň mektebini tamamlamagyna garaşmazdan olary goşun gullugyna ekitmegi bilen bagly ýagdaýlar köpelipdir. Ýokary klas okuwçylaryny maýyň başynda goşun alyp başladylar. Howpsuzlyk gulluklary okuwçylaryň mektebi tamamlandygy hakyndaky şahadatnamalaryny maşgulalaryna gowşurmagy we bu hakda gep gürüňleriň bolmazlygyny mektep müdirlerine berk tapşyrýarlar diýip Türkmenistanly synçy belledi. Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagyna päskel berilmegine şeýlede türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlarda işleýän migrantlary öz ýurduna gaýtarmak üçin olaryň garyndaşlaryna basyş görkezmegine degişli wakalar barada ýedigderli habar gowşýar. Indi Türkmenistana gaýdyp baran türkmen migrantlarynyň tutsak edilýänligi Azatlyk Radiosuna 26-njy ýylda ma'lum boldy. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarlaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Kärendeçi daýhanlar mineral dökün tehnika we suw ýetmezçiliginden şikayet edýär. Lewap we Daşow welaýatlaryna daýhanlar owa hojalyk önümlerini ösdürip ýetişdirmekde döwletden zerur kömegi wagtyny alyp bilmeýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanaky habarçylary bilen gurrundaş bolýan welaýatlaryň yerli ýaşaýjylary owa hojalyk puwdugyna häzirki bärden gaýtmalary barada maglumat berdiler. Şu ýylky gowuçy hasyl üçin entäge mineral dökün berilmeýär. Iýulaý ýakynlady ýöne bolan
gowaçy ýetişdirýän daşowuzly kärendeçiler kärende ýerlerine mineral dökünleri alyp bilmäni kösenýärler diýip Azatlygyň habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýär. Onuň sözlerine görä şu günler daşowuzyň ähli etraplaryna hatar ary bejergi etmek üçin derur bolan tehnikalar ýetmezçilik edýär. Vilayatyň çäginde kärendeçiler gowaçy ekilen ýerlerini suwarmakda kynçylyklara duçar bolýarlar. Wagtyndan ýer ekilen gowaçylar suw sap saralyp otyr. Gowaça 40 günlüklerine mineral dökün berilip suw berilmeli. Häzir 70 günlük gowaçylaryň boyu bolup bilse 9-10 cm diýip daşowuzly agronom Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Daýhanlar bilen gurrundaş bolan habarçy vilayatyň çägindäki ýaplarda suwuň ýokdugyny, SSR döwründen galan nasoslaryň çüýräp ýok bolandygyny aýtdy. Bar bolan nasoslary da satyp iýdiler diýip habarçy yerli ýaşaýjylaryň aýdýanlygyny sözüne goşdy. Munyň netijesinde müňlerçe hektar ýeriň zaýalanyp, şonça da hojalygyň ýerlerini taşlap suwly ýerlere göçüp gidenligini daşowuzyň owa ýerleriniň ýaşaýjylary Azatlygyň habarçylaryna aýdýarlar. Häzirki wagtda etraplardaky emeldarlar ýüzlerçe hektar ýerleri eýelep tehnika hyzmatlaryny mineral dökünleri ilki öz kärinde ýerlerine berýär. Şeýlelikde ýöneköy kärendeçi daýhanlar her ýyl boş galýar. Vilayet etrap derejesindäki emeldarlar mineral dökünleri we tehnikalary kärendeçilere öz wagtyna bermän, raýatlaryň öz ygtyýaryna kärinde ýerlerini tawsyrmaklaryna mejbur edýärler. Emeldarlar ýerleri diňe öz gödäwçiligine geçirmäge finansiýarlar diýip onlarça kärendeçi daýhan Azatlygyň habarçysyna gurrun berýär. Habarçy söhbetdeşlikde Lewap we Daşowuz vilayetlerine soňky 35 ýylyň dowamyna zeýkeşleriň we ýaplaryň gazylmaýanlygyny, munyň netijesinde ekerançylyk ýerleriniň şorap sanynyň çykýanyny gurrun berdi. Ýurduň demirgadygyna ekerançylyk üçin derur bolan suwarym suwlarynyň ýetmezçiligi barada mundan azalda dürli maglumatlar peýda bolupdy. Şeýle ýagdaýlaryň fonunda 17-nji iýuny Azatlygyň vilayetdäki çeşmeti ýurduň demirgadygyna eýýän buğday ekilen meýdanlaryň bir toparyny bişmedik buğdaýyň orlup ýerine gowaçy ekilýänligini habar beripdi. Buğdaýlar bişmänkä orlan kärendeçiler şu ýylky suw ýetmezçiligi we wagtyna dökün berilmänligi sebäpli buğday ekip girdiji almakdan geçen bergili çykandyklaryny aýdýarlar diýip ynamdar çeşme aýtdy. Türkmenistanda buğday gowaçy ekişleriniň orogun we paýta ýygymynyň wagty kärendeçileriň ekmeli ekinleri uzak ýyllardan bäri gönüden-göni döwlet başlyson derejesine kesgitlenýär we planda bolmadyk ýagdaýyny aşagdaky ýol başçylara käýinç berilýär. Käbir ýol başçylar wezipesinden boşadylýar. Ýöne bu ýagdaýda daýhanlaryň çekýän ziýany barada açyk gurrun edilmeýär. Iýun aýynyň başynda ýurduň parlamenti owa hojalygyny ösdürmegi döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakyna Türkmenistanyň kanunynyň taslamasyny maslahat etdi. Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolýan Türkmenistanyň daýhanlaryň en çemesi ýurtda ekerançylygyň we maldarçylygyň ýagdaýynyň ýyl-ýyldan yaramadlaşýanlygyny, esasan ekinlere suw mallary iýim ýetmezçilik edýär diýip gurrun berýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Lewaply we marly traktorçylar tehnika hyzmaty öz hasabyna bermäge mejbur galýanlygyny aýdýarlar. Paýta meýdanlaryna işleriň ýaýwanlanan häzirki döwründe Lewap we Mary vilayatlarynyň käbir etraplaryna paýdarlar jemgyýetine degişli bolan we daýhan birleşiklerine kömegi iberilýän aglabasy Belarus kysymly tehnikalaryň döwlet tarapyndan üpçün edilýän şaýtepler bilen ýalňyşdyr ýaglaryny traktorçylaryň öz puluna satyn almaga mejbur edilýändigi, käbir traktorçylaryň bolsa hut şeýle sebäpden güzäran kynçylygyna uçurap başga vilayatlara eklenç gözlegine gidýändigi habar berilýär. Türkmenistan'dan anonim ýagdaýda Azatlyk radiosu bilen habarlaşan Lewap vilayatynyň Sayet etrawynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir traktorçylarynyň we kärendeçileriniň gurrun bermegine görä, döwlet tarapyndan üpçün edilýän tehnika ähtiýaçlyk şaýtepleri arçynlyklaryň bermeýändigi sebäpli traktorçylar bilen kärendeçileriň arasynda düşünşmezlik ýüze çykýar. Ol döwlet tarapyndan üpçün edilýän we traktorlara berilýän ähtiýaçlyk şaýteplerini arçynlar inni bermeýärler. Şol sebäpden hem traktorçylar tehnikalary oňormak üçin zerur bolan şaýtepleri öz zähmet hakyndan almaga mejbur bolýar. Kärendeçileriň ýerlerine işlemäge barýan traktorçylar kämahal tehnika üçin gerek bolan ýangyç ýa bilen bir hatarda ähtiýaçlyk şaýlar almak üçin daýhanlardan pul talap etmäge mejbur galýarlar. Daýhanlar traktorçylara tehnika üçin gerek bolan kömegi döwletiň berýändigini öňe sürüp, aýratyn töleg bermekden boyun toglaýarlar. Bir näçe sany kärendeçi bilen traktorçy dawalaşyp Lewap daýhan birleşiginiň resmiýetlerine ýüz tutanna başga
hasapçy traktorçylar daýhanlardan bir gyra çekip başaryp bilteňiz sürüň traktory bolmasa sürmäň görünüşine jogap berip goýberipdirler. Lewap daýhan birleşiginiň traktor parkynyň ýol başçysy, baş hasapçysy we arçyny kärenneçilerden ýyllyk tutulýan pula alynan ätiýaçlyk şaý seplerini traktorçylara pula satjak bolup basyş edýärler. Kämahal traktorçylar üçin ulanylýan şaý sepleriň puluny hut olaryň haklaryndan kesip alýarlar diýip Sayat etrawynyň Lewap daýhan birleşiginiň käbir traktorçylary we daýhanlary Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Traktorçylaryň yüzbeýüz bolýan şeýle problemalar sebäpli daşary urda eklenç gözlegine çykan Lewaply we marly bir näçe traktorçynyň İstanbul'a gelenden soň howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap, bireginden aýratynlykda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä artykmaş çykdaýjylara mejbur edilýändigi sebäpli käbir traktorçylar Owal, Balkan we Ahal welaýatlaryna gidip işlemäge synanýarlar. Ýöne güzeran aýlap bilmeýäni üçin soň öldüri ýaly Türkiýe gaýtmaly bolýarlar. Daýhan birleşiklerine resmiler sürýän traktorlarymyzyň ätiýaçlyk şaý seplerini, ýanyjyny we ýagyny öz hakymyza almaga mejbur etmegi bilen biz kärenneçilerden soramaly bolýar. Şoň üçin biz öz ýaşaýan ýerlerimizde traktor sürmegi goý bolsun edip Türkmenbaşy we Aşgabat tögereklerine iş gözlegine gitdik. Ol yerlerde de güzeran aýlar ýaly iş kän tapylyp durman soň mejburi ýagdaýda Türkiýe gaýtmaly bolduk. Biziň aramyzda ýaşy 55-i geçen ýaşuly ökte traktorçylaram bar. Eklenç üçin şolara çenle daşary urda gaýtmaly bolurlar diýip İstanbul'a gelenden soň Azatlyk radiosy bilen aýratynlykda habarlaşan Lewaply we marly bir näçe traktorçy beren maglumatyny aýdýarlar. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosy, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimiziň leýärsiňiz. Şu gün 27-nji ýylda Türkmenistanyň Magtymguly Pragynyň Şygyryýet güni ilkinji gezek medeniýet we sunugy diýişgärleriniň günü bilen bilelikde. Prezident Berdimuhammedowyň doglan güni bilen jemlenýän bir hepdelik meden çärleriň çägine bellenilýär. Mundan öňe Magtymguly Pragynyň Şygyryýet günleri may aýyna bellenerdi we bu geçen asyryň 70-nji ýyllaryndan bäri gelýän däpdi. Eýsem bu ütgeşiklük nämäni aňladýar? Biz bu soraw bilen Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugay höýürlendik. Olar bilen ýoksan bir bellemel zat bir şey dilip 40 ýyldan soňra Magtymgulynyň Şygyryýet gününiň tenesiniň gününiň ütgedilmegi adamlaryň aňyny kezikdirdi. Bu bir Magtymguly sarpa goýan adamlaryň ýitiren zat juda köp bolýar. Şolardan indi esasdan bir dip men hasap edýänim. Öňkü ýyllarda Türkmenistanlylardan ortasy 50 adam Magtymgulynyň Şygyryýet günleri geçýän nurunny Eýrana akta goýup beýik şahyryň hem de şahyryň akyllar hakasynyň mazaryna ziyaret edip gaýdýardylar. Ine şu ýagdaý bolmady. Bärdol gün ütgedilen edileni bilen ýurtdaşyna kowmdaşlarymyz, kanunberlerimiz Magtymgulynyň Şygyryýet bayramy edilip öňkü ýyllardaky ýaly may bayramyna bellerdiler. Gezek ýyllaram şeýle boljak olar aýdýarlar. Ýoksa Amanrat Magtymguly Türkmeniň milli şahyr hasaplanýar. Şoňlan birlikde Magtymguly bilen halkyň arasynda hemişe ideologiýa meselesi keserip geldi diýen pikirler aýdylýar. Eýsem bundan öň Magtymguly bilen halkyň arasynda ideologiýa nähil kynçylyklar döretdi. Garaşdyrlykdan öňkü ýyllarda şu arada gysgaça maglumat berseňiz. Garaşdyrlykdan öňkü ýyllarda biziň belet döwrümizde kommunistik ideologiýanyň 74 ýyllap höküm sürenine uruny şu döwürde Magtymguly bilen halkyň arasyna araçak terhet etmäge finansyk bary edildi. Meselem geçen asyryň 30-njy ýyllarynyň başynda esterde siyasi repressiýa ýaýbanlanan wagtynda Magtymgulyny umman edebiýat meýdanyndan öçürmek, onuň adyny tutmaklygyň gadagarlyk derejesi mesele etmäge finansyk edildi. Ýöne soňunda kommunistler Magtymgulyny halk hakydasyndan aýyrmaklygyň mümkinligini göz ýetirdiler. Ondan bir neme gowşatdylar. Ýöne bar bir Magtymgulyny dinler bolupdyr. Magtymguly terk dünýäligi wagt edýän ýazatlar aýrylmady şeýler. Gülkünç ýagdaýlara barylyp getirildi. Şol siyasi ideologiýanyň
Rusyanyň Behwid Arap başlaryny Mahmuly Marksizm Leninizmden bir habar diýip tanqid etdiler. Şu närak bir gülkünç derejelere baryp ýetdiler. Mahmuly hileyat diýerler, ýöne Mahmulyň bine ideologiýaň Behwid üçin ulanýarlar. Hakyky Mahmulyň bilen halka golaýlatmakdan juda başga alçda durýarlar. Ýoksa Aman ratın şu hakyky Mahmulyny halka golaýlatmak üçin şu ünkundan gysga saýsaňyz näme edilmeli siziň pikirinizce? Olar bilen Mahmulyň şuny çelle akademik neşri ýok. Mahmulyň şu tanqid akademik neşrini çap etmer. Sonra Mahmulyň adyna berilen goşgular çyn ýalanmy şular belli boljak. Galberse de halkyň dil waýlygy täzem bir baýlaşjak şu Mahmulyň akademik tanqidi tartışyldy. Ondan Asıl primere taýýarlady, eýranmakdan 3 tomluk Mahmulyň diliniň düşünürçlüği, sözlüğüne onu Türkmen halkyna elýeter etmer. Öňe taýin wagtlaryň aýdýarlaryň şolardyň öňe amal etmeli. Galberse de Mahmuly hakyna çynlyky kinofilmleri, ýene gaýrylary döretmäge de wagt geldi. Ýokun bolmasa şu düşünekde Mahmulyň men gaty howsalar seredýän şeýle häzirki 20-25 ýaşly hem de onuň ýaş kişiler belki Mahmulyny bilmezler, bilherem bir telli bilerler hamana Türkmeniň de şeýle şahyry bar eken diýen ýaly gurur ediler. Bir ulu how. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gipleyer Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabat gymmatçylykda Washingtonyň öňe saýlanny. Düýbi New Yorkda ýerleşen Mercer kompaniýasy dünýäniň dürli şäherlerine daşary ýurtlar üçin durmuşyň ardançylygy we gymmatçylygy boýunça barlyk geçirip onuň netijelerini çap etdi. Aşgabat bu sanawda bahalaryň amatsızlygy boýunça 209 şäheriň arasynda Awstriýanyň paýtagty Wenadan hemde Birleşen Arap Emirlikleriniň paýtagty Abu Dhabi'den we ýene-de 2 şäherden soň dünýädäki iň gymmat 43-nji şäher hökmüni agdalýar. Kompaniýanyň çap eden netijelerine barlygy pikir soraşyk esasyny dünýäniň dürli şäherlerine ýaşaýan daşary ýurtlaryň goşonlygy, onuň 200 goly haridyň ýa-da hyzmatyň şol sanly jaý kireýleriniň transport serişdeleriniň, adyk harytlaryň öý goşlarynyň geyim gejimleriň we şuňa meňdeşleriň nyrklarynyň deňeşdirilmegine taýýarlananyny aýdylýar. Sanawda Aşgabat dünýädäki iň gymmat 43-nji şäher hökmüni agdalýan wagty goňşy Özbegistanyň paýtagty Daşkent dünýädäki iň ardan şäher hökmüni bellenip geçilýär. Ol 209 şäheriň arasynda 209-njy orunda ýerleşdirilipdir. Şol bir wagtyň özünde Merkezi Aziýada ýerleşýän şäherleriň arasynda Bişkek 207-nji orunda, Almata 187-nji oruna ýerleşdirilipdir. Täjikistanyň paýtagty Duşen we sanawa giridilmändir. Goşu durnagyň içinde gyzykly ýeri Aşgabatda ýaşamak Birleşen Ştatlaryň paýtagty Washingtonda ýaşamakdan ýa-da Germaniýanyň paýtagty Berlinde ýaşamakdan gymmada düşýär. Olur degişlilikde 56-njy we 71-nji orunlarda ýerleşdirilipdir. Barlygyň netijelerine görä ýaşaýyşyň Amsterdamda, Münchende, Madridde, Brüsselde, Frankfurtda, Barcelonada, Pragada, Stambulda we beýleki köp sanly günwatar şäherlerinde Türkmen paýtagtynyň has ardanlygy görkezilýär. Mercer'iň aýtmagyna görä barlygyň ortalyk pul birligi Amerikan dollary hökmüne kabul edilip şäherlerdäki durmuşyň amatlylygy New Yorka görä deňeşdirilipdir. Dünýädäki iň gymmat şäherler Gongkong we Tokyo bolup, olar degişlilikde 1-nji we 2-nji orunlarda ýerleşdirilipdir. Barlyk netijelerine görä dünýäde iň gymmat jinsi balaklar Moskwada, iň gymmat kofe Seulda, iň gymmat gamburger Zürichde we iň gymmat benzin Hong Kongda satylýar. Moskwada jinsleriň ortaça bahasy $150, Seuldaky bir käse kofeniň ortaça bahasy $10, Zürichtäki gamburger $15 töweregi we Hong Kongdaky 95'lik benziniň litri $2dan sähel gymmada satylýar. Aşgabat barada aýdylanyny Azatlyk radiosy Türkmenistanyň adyk harytlaryň öý goşlarynyň mebelleriň senagat we hojalyk harytlarynyň bahalarynyň ýokarlanýanyny barada ýerli habarçylara salgylanyp ýygyderli maglumatlary çap edip gelýär. Soňky maglumatlarda ol ýerde bir käselik makkofi 10 manatdan, cappuccino 25 manatdan, ozal 50 teňelik otly çöp 7 manatdan bahalanýar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň dollaryň gara bazardaky bahasy resmi kursdan bir näçe esse gymmatlady. 4-nji ýylyň Azatlygyň habarçylary Daşoğlu welaýatyna $1 29 manatdan satylanyny habar beripdi.
Halkara synçylar Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizislerinden birini başdan geçirýändigini aýdýarlar. Goloýda Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Johns Hopkins Universitetiniň amaly ykdysadyýet boýunça professory Steve Henke Türkmenistanda inflasiýanyň derejesiniň 294%-e baryp ýetenligi barada sosial media arkaly maglumat çap etdi. Mercer'in geçiren barlygy barada söýdü jemlänini kampaniýa geçirýän pikir soruşuklaryny barlyk geçirilýän ýurtlarda ýaşaýan daşary ýurt raýatlarynyň maglumatlaryna salgylanyanyny aýdýar. Adam resurslary boýunça dünýädäki iň uly geňeşdarlyk kampaniýasy bolan Mercer 130 ýurtda iş alyp barýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman ýurt içine edýän saparlar makalyna gurulýan dawraly çäreleriň besedilmegini talap edýär. Bu maglumat Türkmenistanyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň doglan gününiň bir hepdeňinden meden hepdelik şol sanyny Magtymguly Pragynyň şygyryýet günü bilen dawralandyrylýan wagtyna gawat geldi. Täjikistanyň Akbar neşriniň maglumatyna görä, Emomali Rahman 24-nji ýylyna Aýny raýonuna sapar edenini yerli ýolbaşçylara we prezidentiň kömekçisine ýollanıp, siz aýdylan sözi düşünmeýärsiňizmi? Men size prezidentiň respublikanyň şäherlerine we raýonlaryna edýän sapar makalyny oglan ýyllar köçä çykarmaň diýip näçe gede aýtdym. Serediň ahyrin, olar sowukdan nähil titreyärler. Siziň wyjdanyňyz ýokmy diýdi. Neşriň bellemegine görä täzik prezidenti olar hem özüniň regionlara sapar makalyny çağalar köçä çykaryp uly dawara guramallyk barada berk tawsyryk beripdir. Emma muňa garamazdan prezidenti ir sagat 7-de Sowut oblastynyň Konços diýilýän ýerine gonanyna garşy almaly oglan gyzlar ol ýere daňdan sagat 4-de getirilipdir. Aýdylmagyna görä bu ýerde howa tomsyny günertan hem salkyn we ýerki sagatlarda örän sowuk bolýar. Konçosy prezidenti garşylamak üçin diňe yerli mektepleriň okuwçylaryny näl, hem Hojandyň mekteplerinde okuyan çağalaryň hem ul toporny getirdiler. Olar bir aýa golay Aýny raýonuna bolup dawara taýýarlyk gördüler. Hatda mektepde tawsyrmaly egzamenlerini hem şu ýerde tawsyrdylar diýip habarda aýdylýar. Prezidenti garşylamak üçin gurulýan ul lawaralar çağalaryň hem çekilmegi Türkmenistanlylar üçin täzelik däl. Şol wagtda Türkmenistanyň dowlatçyl goňşulary Özbegistanyny we Gazagystanyny prezidentiň öňünden çağalar çykarmak däbi ýok. Emma şu ýyl Türkmen prezidenti Özbegistanyna saparda bolanyny, onu garşylamak üçin etnik türkmenler bilen bilelikde yerli özbeklaryň köçelere çykarylanyny habar berildi. Täzik prezidentinden tapawatlykda prezident Berdimuhammedow köpçülik çäreleriniň uly türkmen toý görnüşini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegini talap edýär we soňky ýyllarda büdje işgärlerini, studentleri we mektep okuwçylaryny soğuk diýmän çärelere gatnaşdyrmak adaty bir zady görüldi. Mysal üçin şu ýylyň 7-nji fevralyna Aşgabatyň gaýratynda gurulýan Täze zaman owasynyň nowatdaky tapgyr açylanyna çağalar hem ençime sagat soğuk howada aýak üstünde durmagy mezur boldy. Şonu enatalaryň ýeri azatlyk bilen söhbetdeş bolup ýurtdaky ykdysady ýagdaýlardan alada galan prezident çağazyklaryň alkysy bilen göwnüni alajak bolýar diýdi. Gynançly ýer çağalaryň gatnaşdyrylýan köpçülik çärelerine kätip betdagçylykly hadisalaryň hem bolýanyny habar berilýär. Mysal üçin 2015-nji ýylyň oktýabrynda marda gurulan çäre makalyna çäre gatnaşdyrylýan çağalaryň bir näçesiniň maşynyň aşagyna düşenligi barada hem maglumat ýerdi. Türkmenistanyň prezidentiň öňünden çağalar çykarmak ýurduň ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazow döwrüne başlandy. Ýogsa Niýazow resmiýlere ýüzlenip özüniň beýleken ögülmezligini haýyş ederdi. Gazetlerde suratynyň kän çap edilmeginden, konsertlerde öz hakyna kän aýdym aýdylmagyndan nägilik bildirdi. Emma Berdimuhammedow Niýazowdan tapawatlykda mediada ýurtda gazanylýan gaýdylýan üstünlikleriň ýeterlik beýan edilmezliginden nägile bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi gepleşigini men Mirdan Sarif dowam etdirýärin. Amerikanyň milli howpsuzlyk boýunça maslahatçysy John Bolton Russiýanyň daşary işleri ministri Sergey Lavrov bilen gepleşikleri geçirmek üçin Moskwa sapar edýär. Gepleşikleriň dowamynda iýul aýynda prezident Donald Trump bilen prezident Vladimir Putiniň arasynda geçirilmegine garaşylýan duşuň maslahat ediljekdigine garaşylýar. Bolton gepleşikleriň netijesi boýunça Aşgabat wagty bilen saat 21:30-da beýanat bilen çykyş eder. Onuň dowamynda sammitiň geçsek wagtynyň we ýeriniň yglan edilmegi mümkin.
Kremlin sözçüsü Bolton'un sugun Moskwada prezident Vladimir Putin bilen hem duşuşçukdygyny ma'lum etdi. Mundan öň Bolton 25-26 iýunda Londonda Verimde Amerikanyň ýaranlary bilen duşuşdy. Amerikanyň döwlet sekretary Mike Pompeo geçen dinç günleriniň dowamında eden çykysynda Trump'yň we Putiniň uzak bolmadyk geljekde duşuşmaklarynyň ähtimaldygyny aýtdy. Trump 11-12 iýulda Brüsselde NATO'nun sammitine gatnaşar. 13 iýulda bolsa Britaniýa tapar eder. Sammitiň ýa Wienada ýa-da Helsinki'de geçmeginiň mümkindigi çaklanylýar. Şu hepdäniň başynda Awstriýanyň bir neseri iki lideriň 15 iýulda Wienada geçmeli duşugyny taýýarlyk görmek üçin Amerikan we Rus resmiýetleriniň eýýäm şähere gelendiklerini habar beripdi. Imma atlandyrmasyzlygyny soran Amerikanyň bir resmiýetiniň Reuters habar agentligine beren maglumatynda duşuň Finlandiýanyň paýtagty Helsinki'de geçmeginiň ähtimaldygy bellenilýär. Her niçikde bolsa, soňky karar Boltonyň Ruslar bilen geçiren gepleşikleriniň netijelerine bagly bolar. Trump bilen Putin halkara sammitleriniň çäginde iki gezek duşuşdylar. Olar telefon arkaly hem azyndan 8 gezek gepleşdiler. Martda Trump Putin'i Novotda gezek prezident saýlanmagy bilen gutlap iki lideriň ýakynda duşuşyp biljekdigini aýdypdy. Amerikanyň we Russiýanyň gatnaşyklary, Siriýadaky konflikt, Moskwanyň Ukrainanyň Krim armadasyny basyp almagy we ýurdun gündogurundaky separatistlere goldamagy, Britaniýada ozalky Rus içalasynyň zäherlenmegi ýaly ýagdaýlar sebäpli dartgyny bolmagyna galýar. Demokratlar we käbir respublikanlar Trumpy Russiýa wagtynda ýumşak çemeleşmekde aýplaýarlar. Trump özüniň prezidentlik saýlaw kampaniýasy döwri Russiýa we Putin bilen gowy gatnaşyklary isleýändigini aýdyp, ençemezek Rus prezidentini hem öwüpdi. Gaderli dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.